Hurmat Prezident Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy bilen şu gün Türkmenistandan Türkiýe Respublikasyna insanperwer ýükü urdurly. Türkmen halkyndan doganlyk Türk halkyna iwerilen bu insanperwer kömek iki halkyň miýdemel dostlugynyň alamaty boldy. Dokmy önümlerden hemde derman we sary boluş maktatly serişlerden ibaret insanperwer ýükü şeýle degişli lukmanlar we şepagat dogandary Türkiýe Respublikasyna ýakyny bolup geçen ýer titremesiniň ýetiren yaramal tesirlerinden taplanmaga yardım eder. Gahryman arkadamyzyň tagallalary arkaly başlanıp hormatly prezidentimiň dowam edýän işler netijesinde Türkmenistanyň goňşy we doganlyk ýurtlary bilen ýoly goýan hyzmatdaşlygyna insanperwer käýfiýetli gatnaşyklara uly orun degişlidir. Hususan zerurlyk ýüdeşgene kömek bermek maksatly alınıp barlayan işlere ýurdumyzda möhüm ähmiýet berilýär. Ma'lum bolşýaly ýakyny Türkiýe Respublikasynyň güýçli ýer titremesi bolup, ol köp sanly adam pidalaryny we şikayet etmeleri hemde ulum şörli weýrançylyklary getirdi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz we gahryman arkadamyzy ýurdun prezidentine gynyn şatlaryny ugradyp, şu agyr pursatda gurban bolanlaryň dogan garnaşlaryny hemde ýakynlaryna, ýürekden gynançlaryny we medet berji söýlerini, ezir çekenleri bolsa tiýiz wagtda tagalmaklary baradaky dileglerini beýan etdiler. Şuňaly agyr pursatda doganlyk golunu uzatmak we insanperwer kömegini bermek, hoşniyetli goňşylyk gatnaşyklaryny ösdürýän Türkmenistanyň asly däpdir. Şondan ugranyp, Türkiýe Respublikasyna ýurdumyzda öndürilen görnüşli dokmy önümlerinden we saglygy goruş maksatly serişdelerden ibaret insanperwer ýükü taýýarlany we olar uçura ýüklenýär. Şeýle hem ezir çekenlere kömek bermek üçin degişli hüner derejeli lukmanlary we şepagat doganlary ugratmak maksadyla gataplanly. Bu asıllı işler halkımızın tarihin dowamyna döreden we dünýä nusgalyk insanperwer ýörelgelerini we hoşniyetli goňşylyk gatnaşyklaryny isatlanýan bitarap Türkmenistan watanymyzyň halkyndan Türk halkyna doganlyk kömegidir. Tibiği hadise zerarly dören weýrançylygyň dikeldilýän günlerine berilýän gollaw aýratyn ähmiýetlidigini, hyzmatdaş ýurda doganlyk kömegini bermek barada söýdügiň kabul edilmeginiň insanperwerligiň beýik işleriniň berkarar bolýanlygyny aňlatýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň ýolaşçylygyna hoşniyetli goňşylyk, oňyn bitaraplyk we netijeli halkary hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýän garaşdy. Bitarap Türkmenistan dünýä ýurtlary, şol sany ýakyn dostlugynyk ýurtlary bilen gatnaşykly hyzmatdaşlygyň ähli ugurlary boýunça işeňleşmegine möhüm ähmiýet berýär. Goý Türkmen halkyndan Türk halkyna şu agyr pursatlarda iwerilen doganlyk kömegi, tebiği bet bagçylygy duçar bolan adamlaryň kalbyna teselli bersin. Kynçylyklardan taplanmaga, güýç-guwat toplamaga ýardam etsin. Bu işler baradaky hoşallygyny Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we doluq tiýarly elçisi şeýle beýan etdi. Hürmetli Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ve arkadaşımız Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gahryman arkadaşymyzyň tagallalary bilen asly iş amala aşyrly. Türkmen doganlarymyzyň insanperwer kömegi Türkmenistanyň hoşniyetli gatnaşyklary hemişe ıgrarlylygynyň subutnamasydyr. Bu waka Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň umumadamzat bähwitli siýasatynyň öz burşy dawranmasydyr. İnsanperwer kömeginiň iýerilmegi Türkmenistanyň türkmen halkynyň Türkiýe üçin agyr pursatlardaky ýokary gollawdyr. Bu ýagdaý Türkiýanyň tebii hadisa netijesinde ziýan çeken her bir raýat üçin durmuş şertleriniň kadaly ýoly goýulmagyna uly täsir eder. Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy bilen amala aşyrylýan insanperwer işleriniň nusgalykdygyny aýratyn nyktasym gelýär. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sagolsyna ýaryn. Häzirki günlerde insanperwer kömegini kabul etmek üstünlükleri ynam artdyrýar. Geljege ynamly bolmak Türkmen döwletiniň başlygynyň ýyl ýurt bähwitli beýik özgertmeleriniň esasyny düzýänligi bilen möhüm bolup durýar. İnsanperwer kömeginiň iýerilmegi Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň gatnaşyklary durly urlarda ösdürmek boýunça ýyl ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli işleriniň üstünlükleri beslenjekdigini görkezýär. Türkiýe üçin agyr günlerde türkmen doganlarymyzyň duýgudaşlygy biliň üçin ähmiýetliler. Ýurtlar arasynda hyzmatdaşlygy barha geňeltmäge berýän ünsü üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýärin. Şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkürler. Doganlyk Türk halkyna ugradylan kömek Türkiýede uly buýtanç bilen kabul edildi. Şeýle asly işin amala aşyrylmagy Türkmen Türk dost doganlygynyň berk büniýatlydygyny tasdikleýär.